İdazan sulhun dekabr ayının 4-den ertir bugün Türkmen tılmotunun bir meşhur ägirdi Didar Muhammed'in mehriban kakati Türkmenin halkına onlarca, yüzlerce aydımı döreden miras koyun Türkmen tılmotunun bir ägirtlerinin biri hataplanan Nur Muhammed Mirez'in aramızda yokluğunu onmaşgir. İdazan hakikatten hem kakan aramızda yok olmalı. Onun bir Türkmenin halkına koyun oğulun aydımları gelişinden halkın arasında ürüc edip aydımları yaşap diyor. Sen özünün mehriban perdendi hükümünü, şon doğamı hükümünü ençeme aydımlar Türkmen toylarını yerine getiriyen näme şun funştak gelmeğinin sebebi şu kakany riyatlary şun funlar terhine kaldıraly tölemä Nur Muhammed Mirez diýilende Nurjanyň aydymyň bir halkysynda göterilmedigi, dinlenmedigi ýok diýsem ötegeçdigimden barmak kanardan aydımları juda köp halkından söyün aydımları hemmeten çok şunla gönlün Berdim Rahatcan'ın oyuna geldik Berdim Rahatcan deyip dostcan'ın sağ olsun başın dik olsun yanımızda da Türkmen'in bir ägirdi Nur Muhammed Mirez bilen ençeme Türkmen toylarına hizmet eden Başımcan ama Başım Nuriye deyip Başımcan canın sağ olsun başımdık buldum. Karramallar ağam. Bir yadına düşen bolsa şuyunun başındadım ya ortalarına bir Göktepe'de bir toyda bolamda bir kakam zannı bir oşku kaptım. Onum sen hakikatten hem ağam şu oşku mağazı dilenmeyi deyip bir edip kabul ediptim. Şun kuğunna şu Nurzani atlap şu koşkuyun aydıp bereyin, öz dögürleşimiz Rahatturdu Atacanov'un sözlerine ondan soň izinden ama Nurzanyň bir halkın aňynda galan oğudan aydımlarından bir kısanagyny yerine getirsek yerine düşer. Şoň üçin ilki şu koşkuyun aydyp bereyin. İl içinde adyň bilen tanydym. Diýseler gowunnum kakana meňdeş. Saya sallın puğdağında boyallım Diýseler Gowunnum kakana meňdeş Gadap neçek mehr bilen öwredip Söýmeseňem elçiredip aynadyp Damarymda sen kanyny gaýnadyp Diýseler Gowunnum kakana meňdeş Bu durmuşda Bagtly men haçanna Kakam canım meňzäp bilsem çakanna Ağlamda, gülemde, zıvan açamda Diýseler Gowunnum kakana meňdeş Secde gäkim Yaradanım kıvlamsın İki dünýä kimligime güwänsiň Jigerimden sılıp diýen anansaň Diýseler gowunnum kakana meňdeş Şoň üçin elmydama kakana meňdejek bol Kakan bir yetip bilmedik sepkitleri var Şoňa yet ýöne aramyzda 15 ýyl ýok bolsa Tolemy aydymlary ýaşaýa gelecekden esip bolup ýaşaram Sebebi haýsy bir saat çalynanda Nuryň saat bol hökman, Nuryň aydym halkysyny hökman şoň aydymda bilýärdi. Şoň üçin Nurjan bir ýada düşürýän bir gow aydymyndan sana nur ýerine ýetirsen ýerine düşür. Şoň üçin goý meşhur esrada ýyldızymyz Nur Muhammed Mirez'in ýatan ýeri ýakty bolsun, jaý jennetde bolsun. Esip bolsa ýyzyň dowam et. Saýa topary intagam dowam edýärdidir. Saýa toparynyň bardygyny Türkmen usulmatynyň bir şeýle bir ägir sütünleriniň birdigini kakan janyň bir halkymyza bir ýydyny kesmän
ýygydyr şoň döredin aýdymy nesip bolsa özüň bir näse aýdymdyr döredip saýa toparynyň dogam bolmagyna rüwe diýen zanyň sag bolsun başyň dik bolsun elmydama kahan ýaly halkyň söýýän maksat bol halkyň dinleýän maksat bol zanyň sag başyň dik bolsun kahan bir ýetip bilmedik depiklerini ýetmeň arzuwy diýen